Hormatly Prezidentimizin ýaşar döwletimiziň kuwatly güýçidir. Halkymyzyň belent maksatlara ýogurlandyrana geljekdir. Ýaşlar türkmen halkynyň döwletlilik ýol ýörelgesiniň mizemez mertebesidir, baky dowamatydyr diýen taglimatlaryny ýörelge edinen ýurdumyzyň bagtyýar ýaşary milli ykdysadyýetimiziň puduklaryny häzirki zaman tehnologiýaly kärhanalarda ihlasly zähmet çekip, milli hemde döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýärler. Bagtyýar ýaşlarymyzy alym, bilim, sport, medeniýet, surgut ugurlaryny uly üstünlikleri gazanyp, Peýham Paýhas umman bagtymyny Praga ýylyny şöhratlandyrýarlar. Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň London Uniwersitet Kollejinyň we Bolgariýa Respublikasynyň Amerikan Uniwersitetiniň bilelikli guramagyna geçirilen bu olimpiada dünýäniň 59 döwletinden 400 bar talip, şol sany biziň ýurdumyzdan 23 talip gatnaşdy. Magtumlaryna Türkmen döwlet halkara insanperwer alymlary we ösüş uniwersitetleriniň Türkmen döwlet benagarlyk guruluşy Seyit Nazar Seýdadynaqy Türkmen döwlet mugallimçilik, Türkmenistanyň döwlet energetika institutlarynyň talipleri bu bäsleşikde 3 sany altyn, 3 sany kümüş, 8 sany bürünç medallary gazanmak başardylar hemde 7 sany hormat hatlaryna münasip boldular. Hususan Magtumlaryna Türkmen döwlet uniwersitetiniň talipleri 3 altyn, 3 kümüş, 8 bürünç medallary münasip boldular. Halkara insanperwer alymlary we ösüş uniwersitetiniň talipleri hormat hatlary bilen seýlaglandylar. Şonuň ýalan bu halkara bäsleşiniň çägini topar ýol başlarynyň arasyna geçirilýän iň tejribeli topar ýol başlysy atly bäsleşikde Magtumlaryna Türkmen döwlet uniwersitetiniň mugallimi Ağa Serdar Ýoldaýew ikinji orna münasip boldy. Topar ýol başlarynyň arasyndaky bäsleşikde bu ýeňiş ýurdumyzyň taryhynda ilkinji gede gazanylan üstünlükdir. Talip ýaşlaryň bu awraýly halkara bäsleşigine baýrakly orunlara münasip bolmaklary hormatly prezidentimiziň ýaş nesil baradaky ýegderli aladalarynyň ajaýyp miwelerdir hemde Peýham Paýhas umman bagtymly Praga ýylyna garaşy döwletimiziň bilim giňişligine awraýynyň hasam ýokurlanýanyny görkezýän şanly wakadyr.